hakykatdanam sunugata gelmegime sebäp bolan azat dönmez. Dayanç, sen kim? Men Dayanç Tarazow 1997-nji ýylda Balkonatyn Gyzlar şäherine dogulym. 2008-nji ýyl 2016-njy ýyl aralykda Ramaşada okudym. Edýän kärmem diňe aýdym. Dayanç, men sen aýdymlaňam, öňüm diňleýän, hawa ýaňam diňledim, tuweleme gowy sesiňma, hawa aradyňam sesine meňzeýän. Ýöne näme üçin sen täzelik eden ok, iň bolman azat dönmez bilen duwa eden ok. Muratçan am sen şu gatgyg soragy açdyňda. Aslında men sunugata gelmegime sebäp bolan azat galypa dönmez. Şu sunugata ýok bolsa, sunugata gelmedik bolsa, menem sunugata belki gelmezmem. Sebäbi azat dönmez bolanyndan bäri şu daşy bolmak hady şoň aýdymlaryny diňläp ýüregimde ýaşadym, şuny çeli şoň aýdymlary ýaşaýarym. Şoň üçin diňe halipamy gulluk edýän, halipamyň aýdymlaryny aýdýan. Arzumam azat halipam bilen bir duwa edesem, otursam, didarlasam, halkymyň gowuny ýarasa boldy, men başga arzum ýok. Hacı Yadım Ahmedov mi, Hemra Recepov mi, ya Azat Dönmez? Elbette azat dönmez. Ewe, näme üçin? Enam ýaňam bellek geçdim, ýene bellek geçýän, men ýüregimde ýaşaýan hakykatdanam sunugata gelmegime sebäp bolan azat dönmez. Boldy men diňe şoň aýdymlar bilen boldy, diňe şoň diňleýänem, diňlärnem nesip bolsa. Sana dar, yüreğimde sana sevim var.